Gepleyer Azatlyk Radiosu. Hepdeniň jeminiň leýartyňy. Gepleşikleri Pragadak studiodan men Ýogşan Annurwan alyp barýaryn. Hormatly dinleýijiler, bu hepde iň köp okalanlaryň başyny Farabda bankomat nowatlaryna ýakalaşykda bir aýal öldü. Aşgabatda bankomatlaryň sany azaldylýar diýen atlan çap edilen habar çekýär. Farab etrawynyň häkimi Hadan Metguliýew pnevmoniýadan aradan çykdy. Şaýat köşüniň hastahanasynda koronavirusdan günne 50 çemesi adam ölýär. Türkmenistanyň lukmanlar keselliýär. Keselhanalar hastadan harynlyqyn. Resmi taýdan COVID-19 henidem ýok diýilýär. Aşgabatda soňky gece günnüzde adından 6 adam COVID-19 alamatly keselden ýögürli. Gonamçylykda ýüzlerçe täze madar döretden atlan çap edilen habarlarymyz hem bu hepde iň köp okanlaryň bäşligine girdi. Bu hepde iň köp dinlenenleriň başyny şaýat. Köşüniň hastahanasynda koronavirusdan günne 50 çemesi adam ölýär diýen atlan çap edilen gepleşik çekýär. Goşunnaky açlyk dowam edýär. Telewizioniýa wagtlary paraxorlygy güýçlendirýär. Türkmenistanyň lukmanlar keselliýär. Keselhanalar hastadan harynlyqyn. Resmi taýdan COVID-19 henidem ýok diýilýär. Aşgabatda soňky gece günnüzde adından 6 adam COVID-19 alamatly keselden ýögürli. Gonamçylykda ýüzlerçe täze madar döredi. Türkmenbaşda çäkli suw hasam çäklendirli diýen atlan çap edilen gepleşiklerimiz hem bu hepde köp dinlendi. Bu hepde iň köp görülenleriň başyny türkmen aktivistler İstanbuldaky ýürüýüş başa bardy diýip hasap edýärler diýen atlan çap edilen video söhbetdeşlik çekýär. Kırgızstanyň morgy, nowatlar, göz ýaşlar we jynada hyzmatlary Berdimuhammedow Alaway bilen algaga çykdy. Mektepleriň ýapylmagy bilen owan çagalary Göknar meýdanlaryny işleýär diýen atlan çap edilen videolarymyz hem köp görüldi. Şeýle-de Azatlygyň dinleýijileri, okujulary we görüjileri türkmen görnüşleri 28-nji hepde atly foto sergimizi köp görüpdirler. Bu hepde iň köp gurrun edilenleriň, tesbir ýalanlaryň başyny İstanbul polisiýasy türkmen aktivistlerini tutsak etdi. Protestçilerin häkimetlerden ruhsat almanyna edilýär diýen atlan çap edilen habar çekýär. Şaýat köşüniň hastahanasynda koronavirusdan günne 50 çemesi adam ölýär. Türkmenistanyň lukmanlar keselliýär. Keselhanalar hastadan harynlyqyn. Resmi taýdan COVID-19 henidem ýok diýilýär diýen atlan çap edilen habarlarymyzda hem okujularymyz reaksiýa bildirip öz pikirlerini ýazypdyrlar. Hormatly dinleýijiler, sizi hem azatlygyň bolýan temalar bilen tanyşyp öz pikirleriňizi, tejribeleriňizi paýlaşmaga çagyrýarys. Gepleyer Azatlyk Radiosu. Hormatly dinleýijiler, hepdeniň jemini Türkmenistanyň keselçilik ýagdaýlary, türkmen häkimetleriniň ýokunç kesele garşy görüşi ýeterlik üns bermeli barada söhbet bilen dowam etdirýär. Türkmenistanyň ykdysat çökünlük, azyk kıtçylygy, nowatlar we halkyň görýän kynçylyklary ýurtdaşyny ençeme protest aksiýasynyň gurnulmagyna, prezidentiň we hökümetiň işden çekilmegine edilýän çağırışlaryň görülmegine alyp geldi. Bir yerli tiyinçilerin köpüsünün pikirine göre Türkmenistanlıların savur käselerinin dolyanlığını, yurttaki ýagdaýyň bolsa barha agyrlaşýanlygyny görkezýär. Geçen ýylyň dekabrynda Hataýyň Wuhan şäherinden ýaýrap başlanyny aýdylýan koronavirus pandemiýasy Türkmenistanda dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň üstüne urna boldy we bu ýagdaý şu wagtda çenli kanagatly, çydamly diýilýän türkmenleriň hem ahyryny öz seslerini çykarmaklaryna, sosial ulgamlarda siýasy özgörüşlik, azatlyk taraplaryny barhakan dile getirmeklerine alyp geldi diýip synçylar aýdýar. Elbetde bu aktivleşme baradaky pikirler dürli bolup käbirleri daşary ýurtlardaky siýasy canlanmanyň ýurt içindäki ýagdaýy o diýen täsir etmejekdigini öňe sürýär. Ýöne bu pikir bilen alalaşmaýanlar da az däl. Olar daşardaky aktivleşmäniň içeridäki ýagdaýa göz göni we haýal etmän täsir ýetirýändigini, uzak galman ýurdun içinde hem siýasy işçiligiň güýçlenmegine umyt baglap boljakdygyny öňe sürýär. Şu aralykda sosial ulgamlarda ýurt içinden aýdylýan batyrgaý pikirler hem peýda bolup başlady. Masal üçin iýul aýynyň başlaryna daha soňky sebitiniň Guwadag etrawynyň ýaşaýjysy Murat Ögezow video ýazgy edip
adamlary koronavirusdan habardarlyga, ilgünün saglygyny goramak üçin hakykat aýtmaga, ýokarda turanlary habarletmäge çagyrdy. Men bir daha açıkladım var da şu koronavirus köp döwletlerde gorak şertlerini berjay edip ýörellerinde müňlerçe adama depdi. Bu keselde başlasın Hudaý saklasın. O bizde gorak şertleri berjay edilen aga. Alyp görüňe bankomatdan arada men o da vardım 3-4 günlükde. O bankomatda bankomatın önündeki adamların derdinden banka girip bolana. O gırlışma bankomatın önü var. Ine şunu o amızdaki bankomada pul koyupdurlar, gırlışma. Adamlar ýeriniň üstüne minip durlar. O zaman ol eýle ýagdaýda ol dukanlarda çöregiň nowatlary, unuň nowatlary haýsy daýhamirleşige geçseň, şu magazynda dukanlar un gelse, uly oçut adamdan dogaly. Ne maska var bularda? Öýden biri-birine degip gyslyşyp durýarlar. O zaman ol Hudaý saklasyn virus dagy gelen bolsa bize halkyň köp böle gyrylýar ha. Daşysyn Hudaý saklasyn. Bunu diýen adam ýokmu bankomatlarda? Bankomatlaryň ýagdaýyny bilmem ha ýokarda oturarlar. Bu video Abaşanyň Aşgabatdaky ilçkanasynyň Türkmenistanyň epidemiologiýa ýagdaýy barada nowatdaky duýdurşuny çap edip, Türkmen häkimiýetleriniň ýurtda COVID-19 bolan ýagdaýynda hem ikrar etsege meňdemeýänligini ikinji gedek aýtmagynyň bir gün soňundan YouTube kanalyna peýda boldy. Soňra aýrylan videoda Murat Ögözow nowatlar we pandemiýa döwründaky hersaplyk hakyny öz aladasyny bildirip, halky keselçilikden hüşgärlige çagyrýar. Pandemiýa gowzatdy we bu gorak şertlerini ýerine ýetirmek gaýda halkyň köp böle gyrlaýmaly. Ine men aýtjaklarym şu. Şeýle-de Murat Ögözow adamlary ýüzlerini açyp, hakykaty gorkuzy aýtmaga çagyrdy. Dogurda da aýdan adama hiç kimin hiç bir diýen ýetirmejekdigini inandyrmaga çalışdy. O zaman gepleşik bolsaňyz var, ýüzüň açyk geplen gaýy sizden. Kim bolsaňyz hem ýüzüň açyňda geplen. O kitap koyup, o telefonyny asmana baktyryp, sen dogurda aýdan üçin sen iş etmediler. Bankomatda oçuklar hemme de bilýär şonu. Dukanda onuň oçuklaryny ýağanyň akyagyn ýetikdi o. Akyag diýen adamda köpden bäri uje bir kaýdan bar akyag ýok okutdy çimişke çykyt ýag. Güne bakar ýag ulan bir adamlar. Bellemeleri Türkmenistanyň içinden video çap edip şu wagty senli Murat Ögözow ýaly açyk gurrun eden halky problemalar bardy açyk gurulmaga çagyran adam sypaýçylykla aýdylanyna kän bolmany. Ene şu uly nowatda bu muny algyslyşykda halkyň eger şoda video hakykatdan gelen bolsa myşmyşlar çym boldy. Halkyň köp sıkırdılar. Ildeşler. Janyň sag bolsun emmeňiz. Allah Taala siz hemmeňiz pinasynda saklasın. Şu ýagdaýlary aýdyň çykyp kim biziň görkezip aýdyň. Men halkyň içindekileri ýüzlenýän. Hakykaty aýdyň bolan şu. Näme boldy? Belkem bilýän däldir ýokarda oturarlar. Bolup duran ýagdaýlary. Bilýän däldir habar ýokdur. Çykyp aýtyp başlasaňyzlar habar barar bolady. Hormatly dinleyijiler, bu söhbeti Şwesiýada ýaşaýan türkmen ykdysadçysy Hudaýberdi Orazow bilen söhbetdeşlik esasyny dowam etdirýär. Hudaýberdi habarlardan ma'lum bolýar, Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň maglumatyna görä, Daşary işler ministri Reşit Miredow 23-nji ýylda Britan ministri Wendy Morton bilen telefonna gurlaşyp koronavirus pandemiýasyna garşy görüşde halkara hyzmatdaşlygyny ara alyp maslahatlaşdy. Diplomatlar täze koronavirus ýokanjynyň ýaýramagyna garşy görüşmekde, halkara tagallalaryň utgaşdyrylmagynyň hemde almy diplomatiýa gurallarynyň ulanylmagynyň wajipligi barada aýtdylar diýip Daşary işler ministrliginiň web saýtyna habar berilýär. Şoňlan birlikde de Türkmenistan ekspertler tarapyndan yerli synçylar tarapyndan ýurtdaky keselçilik ýagdaýyny ýaşyrmakda, gizlemekde tankyd edilýär. Türkmenistanyň şu wagtda senli koronavirus hadisasynyň hiç biri resmi taýdan tasdik edilmedi. Siz öz maglumatlaryňyzy paýlaşsaňyz, siziň ýurt içinde adamlaryňyz bar, şoňlan birlikde siz ýurtdaşynda da öz hereketiňiz boldy, belli bir wagtda web saýtyňyz boldy. Siz näme habarlar alýarsyňyz ýurt içinden şu koronavirus aladalary, keselçilik ýagdaýlary bilen baglanykda, ykdysady ýagdaýlar bilen baglanykda nämeler bolup geçýär ýurduň içinde? Birinciden şu Türkmenistan'ın Daşary işler ministrliginiň işi boýunça da şu köpleşikde onların esasy elmidamı bar edýän işi eger şu bir gepleşikler geçirilse de şu ýurdun içinde baba eger bir näme betbaçylyk bolsa şonu ýaşyrmak.
O o hakikaten o egerde belki yurtlarda mesela komşu yurtlarda çift yerli bir zat bolsa da eyyam ulu kıykırıp kaldırıp bir topar kömök elýärler da. Türkmenistan'da kıynansak bir topar her yıl gazdan elýän neftten elýän bir milyartları oğurlamak bir taraftan yani hiç yıl informasyon vermeýärler, kömegim soranýarlar da. İkinciden onun yani hakikaten Türkmenistan'ın gelen haberlere göre o yerde doğrudan kat ağır. O yönü kıyılsak da tıkırat görüldü. Türkmenistan'ın yol başlığı diye 18 yılda şu medisin uğrunun okaptır da yol başlığı diyenler. Yönü. O şu balık tutundu ya da onun şu iple yugurunda yani o maskeliyor ya da yani bir her gün diyen yani o bir her hil toplumdalar, her hil çağrılar dörede otuyor da bir topar muğlap adamları yığınapta. Onlar zaten var ha, yönü adım yani düşünmüyor da bir on delhanen doktorları düşünmese. Yönü. Şunlar ağır yağdıydı. Şu çinovnikler, esasen şu medisin uğrunu işleyen adamlar. Hepimiz düşünmez da bir şunlar ağır yağdıydı. Halka azar vermezler. Halka umursuna bu kömük etmeli. Çeşitleri hiç vakti halk şunlar yaşlıları yamanları hiç vakti hayattan çıkarmıyor. Şunları bir düşünmeli. Şunlar yağdıydı da bir mümkünçiliğine uğra bir kömük edecek olmalı da. Hudaýberdi bagşla sözüňizi böleýin. Siz şu agyr ýagdaý diýýäniňizi delillenirseniz, sebäbi Türkmenistanyň syzyp çykkan maglumatlara görä, şu pnevmoniýa diýagnozy goýulyp, keselleýänler hastahanalary ýerleşdirilýänler, şoň bilen birlikde de aradan çykýanlar köpelýär. Ýöne anyk sanlar almak, resmi taýdan bulary tasdiklatmak ýa-da inkar etdirmek mümkin däl. Siz agyr ýagdaý diýeňizde nämen göz tutýaňyz? Adamlar size näme maglumat berýärler, näme aýdýarlar? Keselçilik bilen bagly, ykdysady ýagdaýlar bilen bagly, derman näre bilen bagly näme aýdýarlar adamlar? Biraz şu keselçilik vardı gurulma diyesler. Şu keselçilikte ağır yağdayı dörüldü. Şu pneumonia diye, koronavirüs diye de şu vurdun ağır yağdayı dörüldü yurdun içinde. Eğer de şu asfalt aydalı yine de şu keselhaneler var. Yönü çetlerde var, çetlerde. Onun yok. Hiç kim bilemiyor. Onun demetin yok. Onun neyi yok. Onun şu katı bir ağır yağdayı olur yankı. Son için beni yüzünden de şu medisine işlerleri var. Şu belki çinovnikler var. Her kim şu elinin öğrenleri şu halkını bir şunlar var ağır yağdaydı bir hizmet edip kömük edip buldum onu da. Sonra ikinci yine bir mesele var da şu yankıda men bilişime göre şu yankı o bir neşe doğru oldu da Niyaz'ın doğrunda sonda köp yerlerde o burada zaten adımlar var adımlar şu her bir görüş kurna öldüler da şuna karşı da şöyle adım eğer de adımlar özleri şu yerlerde şu yani her bir yollar tatsın burnumasa bir Sovet topluluğunun kalın bir asları var da sonra konuğuyla da şunlar bu işler geçirmeseler. Hiç yağdayı doğulaşmaz yağdayı Türkmenistan'da bir hakiki bir halk için aradetçe hükümet yok. Biz şunu 30 yılın devamında bunu düşündük da. Inni Hudaýberdi bagşla sözüňi böleýin. Inni siz şu adamlar, çinovnikler ýa resmiler bir zatlar etmeli ýa-ni şu keseliň garşysyna durmakda, özlerini goramakda. Eger häkimiýetler ruhsat bermeýän bolsa, iň ýokary häkimiýet prezident derejesinde, hökümet derejesinde resmilere görkezme berilmeýän bolsa ýa-da häkimiýetler şu metduatda şu zatlar aýtmaýan bolsa, düşündirmeýän bolsa ýeterlik derejede şu wagtçyny saklap gelen bolsa köp maglumatlary adamlar näme edip bilerler? Koronavirus aradalary hopu arada köp adamyň habaram ýok diýen maglumatlar gelip bolýar. Men pikirimçe birinciden de yönü adamlar var. Eğer de şu yapayım getirdik, misal getirdik şu Berdi Muhammed'in şu balıksız şu maskeyi oturşunu da. Hani şunlar bolmalılar da o düşünmeli birinciden. Şu adımdan yokuş ya. Şunun için bir yarım metre, 3 metre cennet toğrumda adım bulmasın. O maskeyi mi kokman der.
ikinciden olsa ikinciden. Hiç yeni bir şunlar bir antatlık bile şunlar bir çevreleri, zatları toplandırıyor, katmış boldan. Yakınlaşma, eğer de birden doğrudan mecbur bir dukanı zaten etsen, hani onlar yerdeydi var ya, o zaman adamlar yönelen yere. Onlar yerdeydi var ya, hani sonunda bir maske giymeli. Eğer de maske bulmasa, onu biraz ayarlarım öydü, onu tayarlayabiliyorlar, daha onu bir zaten. Son için sonra şu savun bile yüzünü yumak ladet. Şu zatları spesyalistler bu düşündürürler da o zatları. Sonra zatları seyredilse de sonra zatları seyredilse. O köp meseleler çözse oluyor da. Şu 11'de, ikincide olmasa var. O anırdım neyen görtüsme var da. Sonra yani şu adımları kovalamalı olandı. Yani adımları kovalamalı olandı. O çınovnikleri değil mi? Bu çift patiya onu süs doğuş yaptı yerini yetirmekte. Hani yönü evde sonra her bir oturan adım. Onun bir kellesi var da bu akıl husu var. Sonra bir fikirlenme neydi poliye her yerde. Neydi konuvet poliye. Şovu var. Konuvet çık olmalı halka. Inni Hudaý berdi bir halk içinde de bir topar problemi var. Adamlar bilen bagly hem problemler var diýip ýerli tinçiler aýdýarlar. Mysal üçin adam jaýlananyny Türkmenistanda köp adam gatnaşýar ýa-da toý tutulanyny beýleki däpde surlar bilen bagly hem köp adamlaryň bir ýere üýşýänligi, bile ýakyn aralykda oturýanlygy, gürleşýänligi, nowatlar bilen baglykda aralyk saklamak şertleriniň bozulýanlygy aýdylýar. Inni şu meseleleri adamlar nädip düşündirip biler biri-birini goramakda, biri-birine kömek etmekde, nähili iş edip biler owalardaky ya regionlardaki düşünjeli adamlar, aňly düşünjeli ýaşurlar näme edip biler. Anyk näme etmeli paraplaýan şu maskalylar ýa-da maskala waslary, o adamlar ýerlerdäki adamlar näme edip bilerler. Bu men şoň üçin de şu ýa-da şu o şu ýaşurlara, o intellektual etraflarda, o şu inteligensiýalar ýüzlenýände, haýyşda diýende şu mümkinçilikleri adamları düşündürün. Şu everde var. Yoksa hükümet yok, doğru var. Adamlar şunlar yani ahtaşladı, onca tutmalar yaşadı, numlar yıllar her bir belalın üstünü geçti. Sonunda da çok doğruluğunu bildiler de. Son için şu yaşlılar, inteligensiya, esasen medisini işlerleri, şu zatları halka, adamları düşündürmeli. Adamları konuklaşık olmalı. Çok evvelde alkorsamızda çok meseleler var. Adamlar şu bızdırı içmek, şu çağandır, kırpullar şu çiğlik, çıkınca saklamak, o zatlar, Ömdün yönüyen zatlar da şu hem bizim şu yönü onu ait otursam köp yani yönü yerli medisini işlerleri o yaşlılar, inteligensiyalar şu zatlar bu yerlerde düşündürürler de adamları. Şu adamları bu oravlar çok teşekkürler. Yönü de şu birinci şey ait geçen zatlarımızı etsinlerim. Peýda bolanmy kadýanda halk üçin. Hormatly dinleýijiler, bir daşary ýurtda ýaşaýan türkmen ykdysadçysy, aktivist Hudaýberdi Orazyň pikiri. Eýsem ýurtda keselçilikden gorunmak, şu ykdysady kynçylyk ýagdaýlaryna adamlaryň bir-birine kömek etmek boýunça size nähil pikir garaýşlary bar? Bize ýazyň, telefon edin. Türkmenistanda internet böwüdini Sayfon 3 ulgamy bilen böwüsüň. Azat habar email welisi derweze.net adresine mail uratsaňyz Sayfon 3 ulgamynyň indirme faýly mailiňize geler. Onu akıllı telefonuňyza ýüklenigizden soňra petiklenen Sultanda Azatlyk radiosynyň web saýtyna bökdüňsiz we hupsuz ýagdaýda girip bilersiňiz. Egerde Sayfon 3 bada wat interneti birikmese, tilsimi öçürmän biraz wagt garaşmaňyzy maslahat berýäris. Sayfon 3'ün indirme faýlyny almak üçin Azat habar email belgisi derweze.net adresine isilendik mazmunny mail ugradyň.
Gepleýär Azatlyk radiosi. Hormatly dinleyijiler, şunuň bilen hepdäniň jeminiň nowatdaky sanynyň soňuna geldik. Gepleşiklerimizi dinleýäniňiz üçin köp sag bolun. Onu Pragadaky studiýadan men Ýogşan Urban alyp bardym. Azatlygyň tolkunlaryndan aýrylmaň.